السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بعث إلينا أفضل الخلق على الإطلاق، واختار له سبحانه وتعالى من نساء ليبنين بيوت النبوة وينشرن عنه سعة الأخلاق، فوقفن بجانبه معينات له في حمل كل أمر شاق، فهن أمهات المؤمنين ورحمة للعالمين في كل نطاق. وصلى الله على نبيه محمد وعلى أهل بيته وتابعيه من كل غرب وشرق. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم، إلى آخر الآية. صدق الله مولانا العظيم. Onfekizmen alem ehlini yoktan bari getiren, hemmemize Halik ve Malik bolan Hak Tebareke ve Teala hemmemizin taat ve ibadat, hayrat ve ihsanatlamız Huday Teala'nın rızayetini ve hoşluğunu tapmak için çeken zahmetlerimiz, atyan kadamlarımız, din oturuşuklarını Huday Tebarek ve Teala öz ulu dergahına kabul eylesin. Öyden, içeride ve dışarıda bu vağılları idarlak gelen doğullar Huday Teala bariniz dini dünyanızı avad eylep, iki dünya hayır maksatlarını yetirsin inşallah. Sire-i Ummehatel Mu'minin adlı oturuşun 105. bölümünde Server-i Serdar-ı Alem olgan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mahbube ve maşuğası olan maşgalası enemiz Hazreti Bibi Ayşe Siddiqa radıyallahu anha şu buzurgavarın yaşayışında bolan gurrunları aktarıp derslerini alıp aydık geliyarız. Huday Teala aydan ve eştellere amal tevfiqin versin inşallah. Bu celese 105. bölümü. Bundan önce 20 celesenin içinde enemiz Hazreti Bibi Ayşe derekli aydılan gurrunlar Peygamberimiz bilen izdivac edip takılmadan övünçak ve Peygamberimize takılıp da Peygamberimiz bilen bile yaşan umurlarını ayttık. Ve aydılmadık gurrun ama kâhnler içinde yöne muhimrak yerlerini, gerekli yerlerini kitapta muhim deyip, ehmiyetli deyip sanan yerlerini aydık geliyarız. Ve inni bu celese ve inniki celeseler enemiz Hazreti Bibi Ayşe Siddiqa'nın önküden belki umur yüzünde ağır terin musibetin eteğine kalacaklarının gurrunu. Yani ol yara ba vefa, ol mahşukası ve mahbubası, söygüsü olgan, yan yoldaşı olgan, yaman ona ons tapıp, aşk edip, söyün adamsı, peygamberi ve yan yoldaşı olgan Peygambercan aleyhissalatu vesselam'dan yeka kalacak gülleri. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın dünyaya fanine ebberip dünyaya bakiga rehlet edecek vaktleri, merizlik düşeğinle yatan gülleri. Bir gülleri ki her bir zenanağa ve her bir erkeğe, hasam zenanağa ağır terin musibet umrunla bir umur bile yaşan adamsı, evrenşen adamsı, yatsa tursa yadından, hiyalından çıkmayacak katı ona dünyada da yani inki bile çatışan, inki bile evrenşen, bile onu stafan yan yoldaşını ellen vermeklik. Allah şu musibata, şu belaga, şu imtihana
giriftar bolan şu imtihanyň eteginde kalan bendelerine özü yar o yaver bolsun. Özü yürek giňlik we sabr bersin. Eger sabr we rıza bil kader bolmasaydy adam para bolamaly bu musibatyň eteginde. Ýöne fakat Hudaýyň ýazgydyna razy bolan benne, Allah'ın kaza ve kaderine hoş bolan benne şu yükün aşağında yani dayawduramasa bolmasa insanın ağır yük, takat fersa yük. Enemiz Hazreti Bibi Ayşe Siddiqa hem 18 yaşında Peygamberzan aleyhissalatu vesselam'dan qalan gülleri şu gurrunlaryň içine girişer. Medine-i Munawwaraga göçüp barandan 11 ýyl soňramdy. Peygamberimiz 63 mübarek ýaşlaryndady. Safar aýyň içi geldi. Bir gün erti bilen elimiz Hazreti Bibi Ayşe örledi. Gaty yaman kelle ağryp başlady. Onunça Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam öýüne geldi. Enemiz Hazreti Bibi Ayşe kellesini tutup "Va ra'sah, hey vay kellam" dedi. Peygamberimiz näme dedi? "Bel ana va ra'sah." Vay aytmasana, men de kellam agryýa dedi. Yani muhabbet, eşq, şehvet dedi. Bir günle, bir lahzada dert bile sataşardı. Şoğunu Peygamber zanın hem kellesi ağrıyıp başladı. Enemiz Hazreti Bibi Ayşe kelle ağırsı qav olup açıldı. Ama Peygamber zanın kelle ağırsı günmegün beterlemeye durdu. Günmegün ennamından, bedeninden yarav yağdayı alıp ıskından kaçırıp bir hal etip koydu. Düşükte yattı. Ravat Aişe radıyallahu anha kunna azwajun nabi sallallahu aleyhi ve sellem indehu lem yugadir minhunna wahidatan. Enemiz Hazreti Bibi Aişe özü rivayet ediýär şu gurrunlary şu bolan ýagdaýlary. Bir gün Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam hemme maşgalarlaryny, zenanalaryny ýygnap daşyna alıp üýşürüp oturdy. Hemmeciklerde Peygamber zana gelen derde narahat. Şol oturuşumyzyň içinde fa aqbalat Fatimatu. Gafydan aýalyk ýalfyllap Peygamber zanyň ýüzüne galan ýekece gyzy Bibi Fatıma geldi. Assalamu aleykum dip salam berip geldi dädesine. Peygamberimiz yatan yerinden qallı diye. Merhaban biblati. Wa aleykumussalam. Hoş geldin ey kızım. Gel geçever dip öz kaptalcığınla sağ kaptalından cay verdi diye. Thumma sarraha febekat bukaan şadida. Peygamberzan Bibi Fatıma kızının kulağına bir zatlar pısırdadı. Kulağına bir zatları aytmağa durdu. Bibi Fatıma kızının gözlerinden düğme yaşlar hüncü yalak bolup akmağa durdu diye. Ağla verdi diye. O Peygamberimiz qayta yine kulağına pısırdap bir gurrunlar aytdı. Kızı Bibi Fatıma gülmeğe durdu diye. Malgı verdi, yılzıra verdi. Enemiz Hazreti Bibi Ayşe bizim görüyüp oturuz, angalıp ve näme bir ağladı, bir güllü. Kulağına näme aytdı Peygamber dip daşarı çıkamızda Bibi Fatıma'dan soradım diye. Ma qala laki Rasulullah? Peygamberzan aleyhissalatu vesselam näme aytdı sana? Bir azayip gurrun boldy bir ağladın, bir güllün. Onna şomoga aytmadı diye. Ay Peygamberin pısırda vaydan gurrunu men häzir aýdy biljekde dip.
Ýöne soňralarda men ýene gaýta soramda aýtdy. Onna ey Bibi Aýşa diýdi. Deslapky gezek maňa pysyrdap aýdan görüňüşi boldy. Ey gyzym Bibi Fatyma. Cebrail ferişte ýyla bir gelerdi. Qur'any başdan aýagyna maňa okyp bermäge. Amma bir iki gezek okyp berdi. Ve inni la ara al-ajala illa qad iqtarab. Fattaqillah wasbiri fa innahu ni'mas salafu ana laki. Eger de bolsa ajal golaýlanlygy bolmaly gyzym dedi. Ataň dünýeden ötjek wagty golaýlady gyzym dedi. Hey wara sabret dedi. Ýüregiň giýiňden tutgun dedi. Takwalyk pişe kılgın, Hudaýdan gorkun dedi. Men sana beter yaxşı seleflerden dedi. Yaxşı ötenlerden bolaryn sana dedi. Şonna men özüm sakla bilmäni, dädemiň dünýeden ötjegini däni, atamyň dünýeden ötjegini eşdemde betun ihtiýar gözlerimden ýaş gaýtmana durdy dedi. O men ağlanlygym görüp gaýta ýene aýtdy, ya Fatyma dedi. Kulağıma pısırdı dedi. Ama tarzina en tekuni seyyidete nisa'il mu'minin, seyyideti nisa'i hâzihil umme. Ey Fatıma dedi, ne ağlayam? Fin razı demin, hoş delmin dedi. Alim cihan musulmanların zinanalarının baştağı olmaklığı dedi. Şu ummetin zinanalarının dani bikesi olmağı kıyamet gününe dedi. Sen şu ummetin zinanalarının inki baştağı olacak sen neydi, melekesi olacak sen neydi. Aya sen şuna dani hoş demin sen neydi, razı demin sen neydi. Ohum bir dereceni bana buğuşlanla mılgıyıp gülmeği durdum, hoş olup dedi. Aha şey dip de Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamın dünyadan öteceği kıyızının kulağına dani eşitli. Ve Peygamberimiz günmeğin derde artardı. Kuvvati yoksulluktan günmeğinlerini zayıflap edilirlerdi. Ama onu da olsa iki işe kayımdı. Birisi mescidine kayımdı şu hallada. Şu 5 vakt namaza mescide varıp amam olup bererdi. Şol kızdırma deyip hayallap yatan güllerinde de. O ikincisi de zinanalarının enelerimizin öylerine nöbet be nöbet her haysının öyüne barmaklığa yarardı. Yaravsız halatında da olsa sahabalarının gerşinden asılıp sahabalar Peygamberimizin koltuğuna girip ol otağına götürerdiler. Her haysının nöbeti olsa men şoň öýünde ýataýyn dip. Amma bir gün örläňine aýtdy. Ayna ana gadan? Ey maşgala, ey ayal, erti kimin nöbeti? Haýsy ayalymyň öýünde bolmalydy? Onda falany diýdiler. Ayna ana gadan? Erti kimin ýanyna bolmalydy? Gaýta ýene sorady. Zinanaları enelerimiz düşündi. Eger de bolsa şu Peygamber Bibi Aýşaň nöbetini soraýa, haçan şoň nöbeti ýetýänligini biljek bolýa. Yürekden onu gowurýanlygyny hemmejigi boyun aldylar. Ve ohum ola aýtdylar, ya Rasulallah, isteýänmi Bibi Aýşaň otagyna öýünde bolmaga diýdi. Eger sen näme şeýle bolasyň gelse sen bol. Biz hemmemiz yürekden razı, hoş, biz özümüz sana barıp durur, sen halından, yağdayından haber alıp durur, sen Bibi Aýşaň otağında bolasın gelse, bolağa deydiler. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam hem zinanalarının icazesi bilen inemiz Bibi Aýşaň otağına götürüldü diye. İnemiz Hazreti Bibi Aýşa diye لما ثقل رسول الله صلى الله عليه وسلم اشتد به وجعه استأذن أزواجه أن يمرض في بيته فأذن له. Peygamberimiz şeýle gaty agyralyp
Mirizligi beterlänne zinanalarından ijaze isledi men Bibi Ayşa'n otoğunda boljak dip we zinanalarda ak yürek razi biz senden hoş ya Resulallah nirde bolasın gelse bolaga biz senden habar alıp durarsyp Peygamberimizi men öyüme getirdiler diye. فخرج وهو بين الرجلين تخط رجلاه في الأرض. İki sahabanın arasına girip iki sahaba Peygamberzanın koltuğuna girip men öyüme getirdiler. Peygamberzanın ayağı yere sürelip gelip durdu. Yani ayağını kaldırıp kadam atmağa hal hareket kalmaptı. Men öyüme gelenden sonra katı kızdırma tutup duqa aytti hariqu aleyye min seb'i qirabin lem tuhlal awkiyatuhunna la'alli ahadu ilen nas. Men nidi bir namazdan sonra sahabalara bir gurrun meresim gelýär dedi. Ahirki verecek gurrunlar da yöne hal hareketim yok dedi. 7 tane humdan ağzı çözülmedik, ağzı hazır açılmadık. Yani qap batırılmadık, el batırılmadık. Arası tane sudan 7 hum olukon boşka yali bolýar, bir 100 litr su tutyan qava diýilýär. Her hayatlarda bolýar. Şo 7 tane humdan maňa su allan gelin dedi. Oğum 7 kuyuda sudan 7 hum sudan alıp geldiler. Peygamberimiz dedi hari sabbu aleyya men üstümden dökünsün akıdın dedi. Bir giňrek legenin içinde Peygamberzanyň üstünden su akıttılar, su guydular. Näme dip sebebi? Katı kızdırma tutan adam su bilen bedeni soğuyar ýaly. Her bir merizi etmeli işdäl we ýöne su şoňa ýokjak merizi etmeli. Peygamberimiz sowjak su bilen bir sowyma niýetinde bardy. Ve isleşi ýaly şeýle legenin içinde goýup 7 humdan su götürüp Peygamberzanyň üstünden akıtdylar. Peygamberimiz bir özüne gelip, bir jana gelip, egin maşyny çalyşyp, şondan mescide gitdi. Adamlara namaz verip, izinden wagt etdi diye. Öwürlik geldi ýene men öýme diye. Enemiz Bibi Ayşa gurrun berýärşini. Peygamberimizin ahir lahzadaki bolan ýagdaýlarynyň hemmejigini de tule tarihte enemiz Hazreti Bibi Ayşa'dan ravayet bolupdyr musulmanlyk golla. Peygamberimizin isleýişine görä Bibi Ayşaň otogunda boljak diýdi näme dip? Taýin kişiler sabit bolsun tarihte galsyn şu ýagdaýlar şu gurrunlar. Enemiz Hazreti Bibi Ayşa kamil veceb ve vecebini aytyp beripdir. Öwürlip öýügelli. Oham aýtdy ya Ayşa ma azalu ajidu alama at-ta'am allazi akaltu bi Khaybar. Khaybarda maňa iýdirilen kebabyň, zeheriň, femi awulygy, şonuň däni ajylygy men bilme gurdy diýdi. Men bil damarmy dähini qyrdy şo diýdi. Khaybarda qasem garyp Peygamberimize bir et pişirip gelenmişdikler, Yahudlaryň edenişi. Şo diýdi, häzir men däni bedenimde sem giden ok, şoň derdim meni ba diýdi, ey Bibi Ayşa diýdi. Şonda enemiz Bibi Ayşa diye men edi bilen işim näme elimden gelse edi otur bir eden işim Peygamberzan şejeredäni ýagdaýlar peslerine bir merizlik düşenne Kul a'udhu bi rabbil falaq surasy bilen Kul a'udhu bi rabbin nas surasyny okuyup mübarek ellerini tüf ettirip dem salıp o mübarek iki elini yüzüne, kursagyna, bedenine süýkärdi. Menem yetişdigimden Felak surasyny, Nas surasyny okuyordum. Oğum öz elime süflemerdim. Men elimden Peygamberzanyň eli bereketirräk dip Peygamberzanyň aýatyny süflep, Peygamberzanyň mübarek aýatyny elini öz mübarek yüzlerine, kursaklaryna şeýle süýkärdim. Derdine bir teskin bolsun, yeňillik bolsun dipdi. Amma şeýle bir qızdırma yetip hal ýagdaýy peselip turmaga, yerinden qalmaga jansız bolup yatan wagtynda
Bir gün Hazreti Belal Habeşi azan çekti diye. Peygamberzan aleyhissalatu vesselam özüne bir geldi. Ohum aytti, asallan nas, azan çekilli namaz okuydular mı? Onlar la ya Resulallah ve hum yantazirunak. Yok ya Resulullah, sana gözleşip otuyorlar dedim diye. Onlar bana bir su getirin, men bir taharet kılacak dedi diye. Taharetini kıllı. Sofallah yarışan tutatın avodun getiriye, beytler velen okuyup bereyin. Eşitti çon azane ba beşaret, dedi ya Aişe kıldır taharet. Taharet kıldırdılar. Cayından qallı mescide karşın gitmeye. Taharettan son uşal şahe ulul azim, cemaatka bararga eyledi cazim. Cemaata karşın gidecek bollu. Kadam basmay turup gitti özüyden, arak seylan edi güllük yüzüyden. Ama hazır bir kadam koymaka, ıskınsızlığından, hali hareketi bolmallığından, darqıllap, izleyin, yıkılıp, yine bihuş ol qahlı diye. Huşu gelli. Qaytı sonra de asallan nas, adamlar namaz okuydular mı? La, hum yantazirun ya Resulallah. Enimiz Hazreti Bibi Ayşe yok dedi, hazır sana vızış otuyorlar ya Resulallah dedi. Hazır sensiz okuy koran akla bula. Onu bir daharet su getirin, qayta daharet kılayın dedi. Qayta daharet kılırdılar. Özüge gelli bağız etti taharet. Yine kopti ketah tapkay cemaat. Kadam basmayı turup on sahibe raz. Özüyden gitti derman yokudan bas. Kilenci gözekte yine de turup mescide karşı gidecekti. Ama yine de yıkıldı. Huşu geldi. Sallan nas, adamlar namaz okuydular mı? Yok ya Resulallah, sana vazış otuyorlar. Daharet kıldırdılar. Yine de kallı defek. Anandek Mustafa korkuncudan ol, vuzu kıllı özüyden gitti 3 yol. Üçüncü gözevimde yani taharet kılıp kalanla yine de bihuş ol yıkıldılar. O şey gelip aytti. Muru Ebu Bekir'in fel yusalli bin nas. Olcuk tali halliydi. Ebu Bekir'e buyurun, aydın men cahime durup namaz okuyup versin, adamlar namaz gizağı almasın dedi. Hazreti Bibi Ayşe aytti, ya Resulallah, inna Ebu Bekir raculun rakik, iza qara'al Kur'an la yemliku dema'a. Ya Resulallah dedi, Ebu Bekir bitir yüreği yok adamdır dedi. Sen cahine geçip dağı namaz okuymağa, qıraat edip Kur'an okuymağa başarmaz olluydu. Ol gözünün yaşını saklayabilmez, yüreği yok adam dedi. Yine bir adama bir rağatı dedi. Peygamberimiz yok dedi. Fel yusalli bin nas Ebu Bekir. Ebu Bekir men cahime durup namaz okuyup versin dedi. İki çocuk iflediler, yine biri geçtin dedi. Peygamberimiz yok dedi, başartmadı. Ebu Bekir geçtin dedi. Sondan Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh eve geçip Peygamberzanın yokluğunda yadına düşüp ağlay cemaatini okuyup namazını okuyup verdi diye. Gurrunu ştada bir koyuylu cemaatlar. Ol edidin bir geçiren güllerini basım üstünden geçirmeyeli. Ey yüreğinle imanı ve Hudayına ve kıyametine ananyan Müslüman doğun. Gelin bir az fikredeylin. Şu yağdaylardan almalı derslerimiz neyme bizim?
namazın ehmiyeti, cemaate barmaklığın muhimligi. Ol aziz peygamberi ki ignen uciyala günahı yoktu. Ahir umrunda yaravsız yağdaysız yatiqa. Necir değerli dayavluğu vardı cemaate varmağa ha? Nefes çıkkun zata kutluk teniden halaf etmedi bir gıl ayganidan. Egerçe enbiya bişek amandır, mübarek dilleri hof ile kanır diye Allah yarış. Ahir lehazatlarını çellin her gedekte bihuş ol qalardı. Onu da kalıptan cemaate karşın uğramak niyetinle vardı. Ey peygambere ummet bolan musulman, ey Hudayına inanın benle. Mübarek aradayı geçti. Aradayı ki mescitler dolu cemaat bolurdu. Fepler dolurdu. Hatımlar, taravalar okulardı. Aslında mescitte hani bir fezaya maneviyeti bereketlenirdi, köfelerdi. Ne mi deyip ayet namazı okuyumuzdan meri mescide görünümüzde. Mescitler ağlavatı. Aya sesi kulağına geliyor mi? Yeri göğün ağladı arada çıkanda. Aya yeri göğün ağlayışının sesi kulağına geliyor mi? Mescitler ağlavatı. Aya mescitlerin ağlayışının sesi kulağına geliyor mi? Aradaydı ne cemaatler bilen namaz okuyorduk. Aradaydı ne cemaatler bilen taravan okuyorduk. Aradaydı ne cemaatler bilen hatımlar okuyorduk. Araday geçti mescitler boşadı. Mescitler yetim kaldı. Mescitler ağlak kaldı. Aya mescitlerin ağlayışının sesi kulağına geliyor mi? Aya mescitlerin ağlayışı sen kulağına geliyor mi? Cemaatsız ol kaldı, cemaatsız ol kaldı. Çüçülerini illim bilen tavuk yağlı yayla kaldı iki tarafa. Ey Müslüman oğullar, bir gün bir ustad şagirdlerinden sorudu diye. Ey şagirdlerim, kimler namaz okuymuyor dedi. Şagirdlerin birisi cevap verdi diye. Ölen adamlar namaz okuymuyor dedi diye. Yine birisi ayıttı. Ey ustad dedi. Namaz bilmeyenler namaz okuymuyorlar dedi. Yine birisi dedi, ey ustad dedi. Kafir adamlar namaz okuymuyor dedi. Yine birisi kaldı. Müslüman bulmadıklar namaz okuymuyor ey ustad dediler. Yine birisi dedi, Hudaydan korkmayanlar namaz okuymuyorlar dedi. Her hayzi şey deyip bir cevapları verip otuyordu diye. Bunların daşından bir bunun kefini soruğa cevapları eşitip oturan adam angallı oturdu özünden soradı. Vah benim namaz okumak dedi. Men näme diýip okuymaýakam dedi. Aya ölümün yok diri. Namaz başarmayanmın yok başaryan. Aya kafirmin sen yok Hudaý saklasın. Aya gayri musulman mı sen yok men musulman. Hudaýdan korkmayanmı korkyan. Men näme diýip men haýsy bir guruhdan kam okuymaýanlaryň haýsy birinden kam illetim näme? Delilim näme men iki musulman Hudaýyň badygyna inanýan, kıyametin badygyna inanýan, meniki namaz bilýän, Hudaýdan korkýan diýen, men näme diýip okuýmalla? Peygamberim ahir demine çellin cemaatinden galmajak bolup neçe var täret kılıp özünden ýykyldy. Men şu peygamberiň ummati, men näme diýip cemaate barmalla? Men näme diýip mescitleri yetim goýmaly ağladım. Men näme diýip öýdäki namazlykları hiç haçanla ýazylmaly, düýrükli goýmaly. Eger ölüp de kabirde goýulanda senden sorasalar ey insan, sen iki musulmanyň, Hudaýyň badygyna inanýadyň,
namaz Allah'ın buyurukduğunu biliyordun. Sen iki namaz biliyordun. Näme dip okuymayadın diýse bir şo ýagdaý fikretde var. Mutaassifana Türkmen sahra yurdumuzda qaty jamaatlarda jamaat uğruna zäifledik mutaassifana. Awu da bolsa, acı da bolsa hak gurrun. Cemaatlarımız zayıfladı, mescitlerimiz yani yenilişti. Ama men size bir hakikat aydayin. Qalan her kim özü bilen Hudaýy biler. Hudaý Taala Nisa surasının 133-nji ayetinde näme diýär? A'udhu billahi mineşşeytanirracim. İyyaşa yuzhibkum eyyuhan nas ve ya'ti bi akharin ve kana Allahu ala zalika qadira. Eğer Allah Zülcelal halasa sizleri ayırar da sizin jaýyňyza yeni bir millet getirer ve Hudaý Taala şu işi başarýandyr diye. Eğer siz dini tutmasaňyz, namazları okuymasaňyz, mescitlerde yani bitirmeseňiz, cemaatler kurmasaňyz, Hudaý Taala İslami dini sizin araňyzdan ayırıp yeni bir millete kondurar. Şu mahal bolup duran ýagdaý, bolup barýan ýagdaý, bir asawanet, bir men aýdýanmy pikret. Biz yurtlarda musulmançylyk o mescid o jemaat nähilli, amma Uruppany var. Garby kofr. Biimanlyk awzalan yeri. Amma şo taýda şu mahal bagadar musulman bolýanken, bagadar dine gelýänken we dini tutuşlary, mescid jemaaty tutuşlary bizden näni 100 barabar güýçli. Fransada 2000 däne mescid salagly. Fransa bir kofr ýurtly häsaby. Bagat musulman bolýanken şayet evde däni eglenmesin, her 5 adamdan bir adam musulman bolup çykdan Fransada. Yıl we yıl mescidlerin sany köpelip barýar, amma ol mesihiyet kilisa galyp barýar. Aslan könelşen kilisalar adam içine barmayan veyrana ol qalallary satın alıp, musulmanlar satın alıp onu ayırıp jaýyna bir owadan mescid banaýdy oteller diye. Fakat mescitler köpelýär. İngilistan'da 2 milyon yarım neferden şeyle musulmanlığın sany köpelip gelýär. 1000 däne mescitleri bilen bile. Hollandda çağı ki dünya gelýär, köpüsü musulman enatadan dünya gelýär. Almanla şujuly musulmanlaryň sany günme-günden köpelip, mescitlerden cemaatler köpelip gelýär. Şayet bir videolarda, kliplerde görýän bolsaňyz, mescide sygyşmany, hyýawanlarda namaz okuýup oturýarlar, jumga okuýup oturýarlar, gardy dik defelerinden ýagyp oturýar. Yağın diýsen şeýle, gar diýsen şeýle, garın üstünde, yağının eteğinde öz kapşellerini, öz eginmaşlaryny namazlyk edip ýollarda turup namaz okuyup duran adamları filmler, videolar görýändirsiňiz, hakykat zat bele şeýle mescitlerine, jemaatlarına däni ıqsam. Maktumul Hüseyin näme diýär? Günne 100 000 göçem bolsa ol dünýä. Günne 100 000 göçem bolsa ol dünýä. Şo miktar bu dünýäge gelen de vardır. Günne 100 000 adam ölüp wafat edip barýanda bolsa, şol miktar, şo san adam däni täze dünýäge gelip duranam, çağılaram ba. Hop näme hom? 100 000 ahmak bolup gitseräýine 100 000 özün ýola salanna vardır diye Maktumul Hüseyin. 100 000lerçe adamlar däni dinin kadryny bilmän,
mescidin kadrını bilmän, ahun mollan gurrunlarının kadrını bilmäni şeydip dininden kaçtala da dünyanın over çetinine 100 miňlerçe adamlar täzeden dine girip täzeden dünya gelen yalak bolup dini tutup duran adamlarım bardır diye. Hudaý Taala maňa saňa niýazy ýok musulmanlyk olşuny aýtjak bolýan. Şu gül elinden gitmesin, şu jawher elinden gitmesin, şu qymmatly bahaly qızıl elinden gitmesin. Hudaý Taala näme diýdi? İyyşe yuzhibkum eyyuhan nas ve ya'ti bi akharin ve kana Allahu ala zalika qadira. Eger halata Hudaý Taala senin hemmeňizi aýrar we jaýyňyza ýene bir adamlar getirer. Ve Hudaý Taala şonu başarýandyr diye. Ya ibadi, Hudaý Taalanyň kudusi kelimatlarından ahirki bölegini aýdaýyn, oňam gurrum tamam etjek. Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada zalika fi milki shay'a. Ey türkmenliğin kulak as, ey mescide namaza zayıf durýan adam kulak as. Bizim okan namazımız bilen Allah hiç zadyny niýazy ýokdur. Allah mehtaç däldir ha bizim okan ibadetlerimize. Hudaý Taala diýe, ey bendelerim diye. Eger evvelin o ahiriller, eger insujullar hemmejikleri musulman bolsalar, hemmejikleri takwa bolsalar, namazhan bolsalar, İnki takwa terin insanınız kim bolsa, şonun ýalyk takwaly bolsalar diýdi. Şu zat meniň milkime hiç adam arttırmaya ha diýdi. Men öňden gany, men öňden biniyaz, men öňden baý diýdi. Siziň okan namazyňyz bilen baýyp derejem artjak bolup durana ka diýdi. Ya ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjur qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika min milki shay'a. Rawahu İmam Muslim. Şunu da bilin diýdi. Evvelin ve ahiriniňiz, insu jinyňyz, hemmeňiz kafir bolsaňyz, maňa inanman, namazy okuýman, mescitler boş goýup inki fajir tenin insan ýalyk bolup, hamala hemmeňiz Firon ýalyk bolup ýaşasaňyz da diýdi. İgnen uji ýalyk men padşalygymdan kemelmeýär ha diýdi. İgnen uji ýalyk men baýlygymdan, men fiýatymdan, haýbatymdan, men padşalygymdan kemelmeýär ha diýdi. Okuýsaňyzam özüňizi peýda, okuýmasaňyzam özüňizi ziýan diýdi. Men pisada peýda ziýan görjek diýdi. Men nekerdem emir ta sudi konam, belki ta berbendegan cudi konam. Men nekerdem pak az tesbihşan, pak hemişan şevendo dorfeşan. Men niye peýda galanjak bolup däni size namaz okudam okady. Belki özüňize däni peýdaş okuyan namazlaryňyz, jismu janyňyza, ruhu rawanyňyza men siziň subhanallahyňyz bilen paklenjek bolup durmaka, men öňden pak diýdi. Subhanallah diýmäň bilen özüňi pakleýän ey insan. Allahu ekber bilen özüňi ullaýan sen ey insan. Elhamdülillah bilen öz kadryňy ulaltýan ey insan. Subhanallah, elhamdülillah bilen näni meni pakleýän maqadymy men öňden pakden subhanallah diýmeseň men pak diýe. Amma subhanallah bilen özüňi pakleýän, Allahu ekber bilen özüňi galdyrýan defa. Biz geleýin musulman oğullar, imanymyza gaýym bolaýlyň, namazymyza gaýym bolaýlyň, jamaatymyza gaýym bolaýlyň. Gördük ha Peýgamber zanyň ahirki lezatlaryna nähilli namazyna mescidine daýawdy. Ahir wagtlaryna çellin jamaatdan galmajak bolup ne kynçylyklar çekerdi. Biz şoň ummaty bolýan bolsak, şoň gadamynla gadam goýaýlyň inşallah. Allah Zülcelal baryňyzyň görjeňizi gowluga aýlandyryp, dini dünýäňizi abad eylesin. Edep hormat bilen oturýarsyňyz içerde we daşarlarda, öýlerde hefte boýunça live zendäge şereket edýän dogollar. Allah Zülcelal has täňizi berip, oğulgyz, özümiz namazly, täretli bolup, Allah Zülcelaldan istiglemidi Hudaý Taala berip de
görjeklerinizi kowla aylandyrsyn inşallah. Hudaýdan dilýäryn Allahy Zülcelal her bir müşküllü bendenin müşkülini anta eylesin. Her bir kıyınçılıkta gezip yörene yara yaver bolsun. Gurbatda, musafiratda, halal ırzkalı üçün çıkıp giden bendeler var. Öy çöründen, izinden gözleşip oturan ayal oğlan uşakları var. Hudaý Taala halal ırzkal bol işlerine ravaç versin canallam. Arassa oturşuklamız var. Arassa adamlan gurrunları geçip otu. Buların hurmatına Hudaý Taala rahmetli kapılarını açıp rahmetli yağıllar da yani yağdırıp da ekrançılığımızın sonuna yetireversin inşallah. Inni gelin adam başına bir elham, 3 kul huvallahu ahad koşup okaylin. Ötön göçerlerimize bahş ederiz, merizlerimize dua ederiz. Yurdumuz emniyet ve parakatçılıkta olsun deyip dua ederiz inşallah Teala. Okuyuverin.